Farap etrabynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri ýerli mekdepde bolan ýangyn barada maglumat ýaýradýan çeşmeleri gözleýärler. Garaşsyz habar beriş serişdelerinde Farap şäherindäki 1-nji mekdepde ýangynyň bolandygy barada habar berlenden soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri telefonlara VPN programmalaryny gurnap berýän ustalara garşy we şeýle programmalary ulanýanlara anyklamak boýunça reýdleri geçirilýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä 14 dekabrda Farap etrabynda internet bağlanşygy kesildi. Bu aralykda odalan mekdebiň okuwçylary Farapyň beýleki orta mekteplerine iwerilip başlandy. Ýangyndan soň Farap etrabynyň bilim bölüminiň başlygy we etrap häkiminiň jemaat hyzmatlary boýunça ornwatary işinden boşadyldy. Katelden ýagny ýyla düş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagyna gödäwçilik edýän işgärlere garşy jenaýat işi gozuldy. Lewap welaýatyna habarçylarymyz öz çeşmelerine salgylanyp ýangnyň bolan ýerinde düşürilen videonyň kim tarapyndan ýaýradylandygyny anyklamak üçin Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň Aşgabatdan Farap şäherine gelendigini habar berýärler. Aşgabatdan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir näçe işgäri geldi. Çarşamba günü 14 dekabrda VPN ulanýanlaryna we bu programmalary telefonlara gurnap berýänlere garşy reýd geçirildi. Olar bir näçe adamy anyklamak we tutsak etmegi başardylar. Olaryň köpüsi henidem tutsaklykda saklanýar. Adamlardan VPN-i haýsy maksat bilen ulanýandyklaryny we odalan mekdebiň videosunu ýaýradyp ýaýratmandyklaryny soraýarlar diýip adatlygyň Farapyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmesi aýtdy. Ýatlasak Farap şäheriniň Kaspiskaya köçesinde ýerleşen 1-nji orta mektepdäki ýangyn 11 dekabrda ýary giýje boldy. Habarçymyz ýangnyň 4 saat geçen soň 12 dekabrda ýerden söndürilendigini 13 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä wakada ýangyn söndürjülerden biri ýaralandy. Adatlygyň çeşmesi ýanynyň mekdebiň katelnisinde gadyň sızmagy netijesinde başlanandygyny aýtdy. Adatlygyň Lewapdaky habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp 14 dekabrda VPN ulanýanlaryna garşy reýd geçirilen wagtynda Farap etrabynda bir günläp internet ara baglanşygynyň kesilendigini hem habar berdi. Şol güni internet ara baglanşygynyň bökdünçlikler Türkmenawatda da ýüze çykdy. İnternet ara baglanşygy dikeldilenden soň VPN programmalarynyň köpüsi işlemegini besetdi. Farapda dünkü ýagdaýdan ýagny 14 dekabrda geçirilen reýdlerden soň adamlar VPN-e birikmekden gorkýarlar. Türkmenawatda da VPN programmalarynyň köpüsi işlemeýär diýip habarçymyz Türkmenawatly ýaşaýjynyň sözüni titirledi. Bu aralykda adatlygyň Farapdaky çeşmesiniň sözlerine görä odalan mekdebiň okuwçylary wagtlaýynça beýleki şäher mekteplerine paýlanýar. Ýangyň zerarly weýran bolan mekdebiň okuwçylary wagtlaýynça 2-nji we 3-nji mekdeplerde okarlar. 1-nji mekdebiň näçe wagtda gaýtadan dikeldiljekdigi entek belli däl. Hatda ol ýerde henüz awatlaýyş işlerine de girişilmedi. Häkimetler binany çalt bejermeň ýerine ýanynyň videosunu sosial ulgamda ýaýradyp biljekleri tutmak bilen meşgulanýar diýip kanun goraýjy edaradaky çeşmemiz aýtdy. Mundan odol adatlygyň habarçylary ýanynyň netijesinde mekdebiň üçeginiň doly ýanandygyny we köp sınıf otoglaryna deper ýetendigini habar berdiler. Adatlygyň Farap etrabynyň administrasiýasyna jaň etmek synanşyklary şowsuz boldy. Ýöne çeşmemiziň habar bermegine görä bu waka bilen baglanşykly Farap etrabynyň bilim bölüminiň başlygy we etrap häkiminiň jemaat hyzmatlary boýunça ornwatary işinden boşadyldy. Mundan başga da ýanynyň dören ýeriniň ýyla düş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagynyň 2 gödäwçisine garşy geleňsizlik boýunça jenaýat işi gozuldy. Olaryň ikisi hem tutsaklykda saklanýar. Farapyň mektebinde dören ýangyn barada ilkinji bolup Türkiýedäki türkmen migrantlary habar berdiler. Olar sosial ulgamlarda Farap şäherindäki 1-nji orta mekdebiň binasydy aýdylýan jaýyň ot alýandygyny görkezýän videonu çap etdiler. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri ýurtda bolup geçýän betbagçylyklar we tebii hadisalar barada habar bermeýärler.